Salam, Atavatan TV kanalının ediz muştoqları. Biz bugün Şah Abbas'ta. Näme üçin Şah Abbas'ta mähribanlar sebäbi bugün ýene bir ajaýyp täzeligi size ýetirmek isleýäs. Indi biz häzir başynda mähribanlar bir myhmanly tanıştyrmak isleýäs. Diňläp tamaşa edin. Gelin. Laçyn söýüni bu. Targun ýaňyzmy? Yok begenýän. Bugün ýene bir ajaýyp melekemlerden biri. Ady näme diýdiňiz? Laçyn Sire. Laçynyň Sire, doğru. Men bilişime göre bu melkem 4 sanak ösümlükden ýasalýar, doğru. Näme ösümlükler? Atgulok, ýüzärlik, onuň it burun, ýannak gülü. Bu melkemleriňiz ýüze näme vitamini berbilýär? Meselem, şu melkemiň hakyny aýdyp beren kyn görmeseňiz. Bu melhemler ýüze gollaw berýär, immunitetini aldyrýar. Onuň gara tegmiller aýyrýar, durtuklar guradýar, ýüze jahil urtuklar bolýar, ana olara çenne guradýar. Ýene ýaňy dören ýygyrçyklar aýyrýar. Eger ýydy derli, dogamy ýagdaýda ulanylsa, gatwy ýardam edýär dere, immunitetini aldyrýar, agardýar, ýa ýüze ýanýar, daşar çykanda ýansa gelip şu melhem taýýarlasaň, ýapky taýýarlasaň, şo ýanyk aýrylýar. Şeýle o näme üçin atgulok, ýüzärlik. Men şunu näme üçin otlary gowurýan, näme üçin naturalny etdim, himikatsyz, ziýansyz. Arkayın hiç diýan ýok, alergiýa da beren ok şu ýüze. Hiç ýagdaýda. Atgulok biz yara bolsa da içýär, yaramyza da ýapýar. Näme üçin ýüzümizde etmeliler. Men şo pikire gelip arkadamadan kitabyny käne koýan. Hemişe okap ýörýär. Şoň içindäki o taýyn maglumat ol. Ýöne köpräk okap şo pikire geldim-de. Kitapda bolşýalam men edip çağalanma, içirýän, ýidirýän. Laçyn dogany biziň ata-babalarymyzdan bilýänizmi? Kön ösümlüklerden ýa bolmasa da şon ýaly melhemlerden alıp öňkü döwürlerde şeýip geçiripdirler günleri. Togram sizem şo melhemlerden peýdalanýan keneňiz. İşiňiz dolu ösümlükler da edýär. Indi häzir dawaramy başlanýança bir iç bilen tanıştyraly. Ondan sonra dawaramy başlap berer. Awa, sawol. Laçynjana ilki bilen men jan saglygyny, uzak ýaş, manyly ömür dilek edýän, Allah jan ýüreginde besen ähli arzularyna ýetsin. Ine şu gün öz eden işiniň hödürini görüpdir, ýagny tanıştyrylış dawarasy geçirilipdir. Mundan beýlegem şular ýani şatlykly dawralaryň şaýady bolaly. İşlerinde elmedam üstünlükler arzu edýän, janyň sag bolsun. Laçynjana ilki bilen doglanmaly bilen gulýan, ömür uzak bolsun, jany sag bolsun. Elmedama hereketdäki işini bilýän adamlara hormat goýan. Laçynam iň işiň ýergelinden biri. İşiň uğruna bolsun Laçynjan.